Salam dostlar, täze Dünya Türkmenleri videomuza hoş geldiniz. Birinci videomuz bu Dünya Türkmenleri hakkında. Benim birinci mihmanım Enver, Özbekistan Türkmenlerinden. Häzir özüni kysgaça aýdyp berer. Men ýene şu zady aýtjak bolýan. Bu Dünya Türkmenleri video düşürmegimiziň sebäbi başga dünýädäki türkmenler hakkında, şolaryň bardygyny, şolaryň dilini, şiwesini hemme zady hemme görsün diýip men şu zada başladım. Diňe köp adam habary ýok dünýädäki türkmenlerden. Diňe dünýädäki däl, belli bir Türkmenistanyň özünde ýaşaýan başga taýpa tirelerden ýa-da zatlardan, dillerden, şiwelerden habary ýok adamlaryň. O dünýä türkmenleri bärde dursun. Şoň üçin ýuwaş edip hem ýerden Türkmenistanyň özünden hem iň köpräk dünýäniň başga ýerlerinde ýaşaýan türkmenler hakynda video çıkarar. Nesip edenden birinci mihmanım Enver özüň hakynda azrak aýdyp ber. Öz şiweňde geldi. Bolýa, assalamu alaykum dostlar. Men Özbekistandan Enver, ýaşym 27-de. Şu wagt İstanbulda men. Şol özüne. Özbekistan Neresinden? Surxandarya, Termizde ýaşaýan. Özbekistanyň Surxandarya, Termiz vilayetinde ýaşaýan. Owa, men Ersar türkmenlerden. Men enem atam hemmemiz türkmen, aýlamyz hemmemiz türkmenlerden. Owamyzda türkmenler, Otaýda da türkmenler var, Özbekistanda owamyz hemmemiz türkmenlerle garşyk ýaşamyz ýok. Türkmenler. Yine hoş geldin diyen yine bir gezek sana. Şotaýdaky türkmenler hakkında, şotaýdaky türkmenleriň gepleşi, şiwesi, medeniyet, bu şu zatlar hakkında bu kysgara aýdyp berseň. Otaýdaky türkmenler derýa boýunda ýerleşen, Amudarýanyň boýunda, ortamyzda bir derýa bar, derýadan aňyrysy, Amudarýadan aňyrysy da türkmenler, Awganistan, bizler bärde. Türkmenler kan bizler ýaşaýan owada diňe türkmenler ýaşaýar, özbekler bir iki sanyk bir gelin bolup ýa başga bilen sebäp bilen gelmese başga özbekler ýok. Diňe türkmenler ýaşaýar. Meniň öz atam, enemim türkmen. Öz ata babamyz asly Hojanbazly, bu Hojanbaz Türkmenistanda. Hojanbaz Lewapda bar etrapda. Owa, şotaýdan gelip galan biziň garyndaşlarymyz. Babam atamyň atasy börde ozal ortada çegere bolmadyk, ýani granitsa bolmadyk. O wagty ýarym garyndaşlarymyz Awganistanda galan, bizler Özbekistanda galdyk. Hojanbazda da garyndaşlarymyz bar, ýöne uzak ýyllar bolan üçin olar köp tanymyzam ýok. Ortada aýrylyp gitdi. Şu wagt okuwlarymyz özbekçe bolýar. Okuw özbekçe, üýde diňe türkmençe gepleşýär. Lekin ahirki wagtda ýaşlar köpräk dili birazjyk ýetirdiler. O kadar garşyldy dil. Bolýan zady o, okuw bolmasa, mektep bolmasa hem ýerde şoňa. Indi edil sen şiweňde gepleýän bizde de Lewapda bar, Ersarlar. Şo ýanky Amudarýanyň boýunda ýaşaýan Hojanbaz, Garabek, soň Garbek ýöl, Kalaç, Kerki taraplarda Ersarlar köp gelýän, gidýän diýip gepleýän. Zaten Marada da zat var. Ýolatan, Taxtabazar taraplarda saryklar var. Eşdiňmi saryk? Yok, sarık eşdemiyor. Olam size yakın. Olaram gelon gidon diye. Bizde de şu Surxandarya, Termiz'in özünde de 3 xili türkmenler var. 3 hem özünü Ersar diyor. Şonda da lekin şivelerde bir tapawut var. Mesela bir şihlar diyen türkmenler var bizde. Ovamızda şihlar diye. Olar bizler şüşe diyese, şüşe. Olar çişe diye, yani çişe diye. Şının şı harpın ornuna çını koyup yapıyanlar da var. Bizde de şu çişe. Son g bizlerde koyun diyese, mesela koyun diyese. Olar da koyun diye.
G harfyň ornuna K harfi goýup gepleýän türkmenler de bar bizde. Olarda owa aýry. Owa aýry. Soňam tekeçämiňiz gepleýänler bar. Barmaya, gelmeye, gitmeye, oturmaya, iýmeye, şonyan gepleýän türkmenler bar. Owalarymyz bölek. Owalarymyz aýry. Zat sorajak. Peltek gepleýänler barmy? S diýip. Bar, ýaşullarda bar. Az lekin az. Ha, ýaşullarda. Az. Owa. Biraz basyp gepleýänlermi? Ýaşullarda bar, ýaşullarda bar. Şo sen siz diýip. Bar. Bar. Az. Yani. Indi şo taýdaky türkmenler siz ýaşlar Türkmenistan hakynda näme? Yani bir zatlar görýäňizmi? Kino, aýdym bu. Aýdymlar bar. Mesela toýlarymyz bolýar. Türkmen nimeler artistler. Näme diýär? Artist diýär bizde. Aýdymçy. Türkmen aýdymçylar bar. Mesela Nur Muhammed Meredev ol bizim owamyza da gelipdi öň ozal toýlarda gatnaşyp toýlara gelen owa. Endi bizler ýaş bolan ýöne videolary bar. Gelen owamyza gelip Ak Muhammed Saparov, Akış Saparov diýem. Akış Saparov. Oldu gelen. Oldu gelen. Soň Bamurat Hamdamov gelen özümizde Özbekistandan. Soň ýene başga o kadar bir tanylmadyk aýdymçylar Türkmenistandan gelen. Ön gelen häzirinde ötmek biraz gyn ha. Häzir ýok. Lekin toýlarymyzda türkmen halk aýdymlary bolýar. Türkmen aýdymlary köpen bolýar. Misal istenler türkmençe köprak aýdylýar. Urf adatlarymyz toýlarymyzdan köprak türkmençe bolýar. Lekin biraz garşyklyklar bar, lekin köprak türkmen urf adatlaryna benzeş bolýar. Mesela türkmen ayarlar, türkmen ýaka giyim giymek, erkeklerimizde türkmenleriň bu başa giýen telpek. Olar bar. Babalar giýen donam bar, ýektaýlary bar. Türkmenistandan gelýär, şu aýlap satýarlar. Mesela garyndaşlary barlar, bu garyndaşyňa gelse, şu wagt böleker aýlantyryp satýar. O düýän ýüngünden bolan saçakmy, ýene şu maýda şuda zatlarda türkmenleriň bildiği. Olar bar. Artistlerden köp ýaşlar türkmençe aýdym eşdilýär, türkmençe bolýar. Ýöne bardy geldi, ýok bolanlygy üçin bu kadar Türkmenistan köp görlenýär. Görýänler az sanly, misal Altyn Asır, ýaşlyk diýen kanallar bolýar, biz ýaş wagt görýärdik. Olar görüp durýardyk. Görülýär. Aşgabat. Endi Aşgabat bilen köp barıp bilen ýoklar Aşgabatga kadar garyndaş barlar hem şu Lebap, Çärjö, şol ortalara kadar barýar. Bardy geldi bar. Asanlar. Sen başta mysal üçin Türkiýe türkçesinde de şolaryň gepleşinde de geliyorum gidiyorum diýilýär. Owa. Şonu eşitip hayran galypdyňmy başta? Bu böre gelip Türkiýe gelende mi? İstanbul'a gelipmi? Başta Türkçe, başta öğrenen wagtyň ýa-da dinleýän wagtyň. O bize ýakyn eken diýdim. Men aýtdym bu bizden köp tapawut görmedim. Ýani gepler köp tapawut görmedim dilinde. Gelýän, gitýän, barýan diýe. Yani bir kitap okuýmasam da tiz anladım. Dili tiz anlap gittim. Mesela ayrı sözleri köp kendel. Bularda Türklerde köp İngilizce karşılıklar var eken asıl dil bizim dilimiz bence. Bular mesela pardon diyor. Bular pardon İngilizce söz ahiri. Pardon. Täze giren sözler olar. Täze giren sözler. Mesela soğan, ağaç hem bu bizim dilimizde var. Bularda da bir. Mesela soğan, ağaç. Şöyle yani köp sözler bir Türkmençe ýakyn göze batýan bir iki sözler var Türkçede. Şolary bolmasa mesela köp mengzes misal üçin bularda bizde tapmak, bularda bulmak. Bulmak o. Bizde özümüz diýes, olar kendi kendimiz. Şoň ýaly bir kitap bar, ýöne ýine ýakyn. Oğuz dilleri de. O Batıgiden tapawut görmedim. Batıgiden tapawut görmedim. Bu İstanbul'da ýaşy 50-60 ýaşdaky Türkler bilen görüleşdim. Köp
tapawuty ýok. Olar O. diňe duru gepleýär. Duru gepleýär dile. Yaşlar durda. Ýaşlar duru däl. Zat yine misal üçin bizim sen telewizorda gören wagtyň şo resmi dil bar, şonu dinleýän wagtyň kynmy? Ya ütgeşi eken diýdiňmi dinläp bizim Türkmenistanyň? Ýok, hiç bir nime görmedim. Indi mesela men türkmenjany bu kadar gowy bilýän, misal köp gepler bilmesem şiwemde biraz garşyk bolsa-da, türkmençe gowy bilen ýaşlykdan özüm türkmençe gyzykyp, türkmençe kitaplar okuydum, maktumul okuydum. Onun biliyorsun, lekin yaşlarımızda hazırki bizde de yetiş geliyor yaşlarda biraz anlaşılmaçılıklar var. Dili yetiren de. Indi o televizyonda gören resmi dil tekeçe Türkmenler olur. Biraz şeyde gepliyor. Lekin mende olmayan zat yok. Ben düşünüyorum. Mesela. Misal üçün sen hazır bir söz aytdın. Okuydum dedim. Okuymak. Aslında sen aýdyşyň dogry şo. Okuymak, tanymak diýip aýtmaly. Tanamak diýäňmi, tanymak diýäňmi? Men tanym ýok diýen. O. Ýok, mysal üçin men onu türkçe aýtsam, ben onu tanıdım. Sen öz şiwäňde näde aýdýaň şo? Men onu tanýdym. Dogry, tanıdım. Dogry şo. Bizde Türkmenistanda şo zat bolup giden. Okudum, tanıdım, a bolup giden ýyhar. Okuymak däl de okamak. Bizde de var şonyan gepleýänler. Barmy? Okuwa barýas, gelýäs, gitýäs diýer o. Okuw diýer. Okuwa barýas, gelýäs bar. O däl. Men saňa zat aýdýan. Özbekçe näme? Feil bar, feil. Türkmençe işlik. Okumak, okamak. A. Sen okuymak diýen. Owa. Şonu aýt, şu tapawda aýtdyr. Türkmenistanda şu okumak bolup giden nädir? Okumak. Türkçe okumak, u. Olam doğru ýakyn o. Özbekçe okumak, dämi? Okumak. Okumak özbekçe. Şu kydan soň ya i bolup gidýär-de. Türkmenistan resmi dilde a bolup giden şo. Bizde hazır men ýaşaýan owada iň dilin garşylan ýeri özbekçedeki garşylan aýtdym ku, zerkdim, koşuk şu sözler gaty giren. Mesela ku uçunça Türkmençede hiç bir ýerde ku ýok ahyr. Ýok, bizde ýok. Ýok. Aýtdym ku, mesela aýtdyma diýjek bolsa aýtdym ku. Mesela aýtdyňa diýjek bolsa aýtdym ku. Bardım ku, yani geldim ha, gittin ha, geldin ku, gittin ku diyor ama ku giren ama ku. Özbekçe täsir eken da. O ku giren. Ku ýok. Soňam köp sözlerde ku gaty giren ku. Yani ku yerleşende şu ku girip dile yerleşip olan. Muny aýylmaly. Köp aýtsaň ýaşlar aýtýar, dilinizi ýetirmäň. Özbekçe gowy bilen-de ýöne dilinizi ýetirmäň diýär. Hem şuňa zat bar, iki dil ýakyn bolan wagty garşyk gitmegi aňsat bolýar. Sebäbi hemmesi türki diller ha. Bir tarap. Owa. Ýakynatdyr biz Türkiýede ýaşap okap işläp ýören türkmenlerim türkçe kän goşýar. Hem goşul mysal üçin bir mysal bereň saňa, bizde düşünmek, Türkmençede düşünmek, Türkçede anlamak. Türkçede düşünmek, bizde oylamak. Şu ikisi köp goşulup gidýär mysal üçin. Men häzir şunu oýlanyp otyryn diýmän, düşünýorum, düşünip otyryn diýip aýtyp goýberýärler. Şoň ýakyn sözler zat bolup gidýär özü. İki ýakyn dilde. Adaty zat da. Uzak diller olsa belki koşulmazdı. Uzak dil bolsa, mesela Farsy bolsa biraz girmesi kıyın olur diyorsun mesela o. Uzak olsa dine sözler giriyor. Mesela üçün Orçadan bize sözler giren sözler ulanyan zatlarımız var ha. Sözler. O. Arap, Fars dillerinden. Yani ku mu şoň yazatlar girmi? Yok, girmez olur. Doğru gelmeýär.
Bizde şu wagt ku gaty girdik. Kuny indi ýaşullar hem işlet başlady, gollap başlady ýaşullar kuny. Sana zat soracaktım. Senin şu taýda yani Türkmenistanlı başka biri bilen tanıştın mı bir yerlerde? Seni görüp hayran kaldım. O senin Türkmençe nereden bilýän zat diýip hayran kaldım. Owa men bir gezek Termizden Daşkent garap gördüm. Daşkent garap gördüm. Bu karşıda ýolda bir owkat satýan ýere toktadyk, yemek satýan ýere. Örde soň durdum, bir sany türkmençe gepleşýär. Bulary Türkmenistanly diýip bilmedim başta. Olaram ersar eken, Lewapdan eken. Bize bilmesem barıp soradym da, diýdi Termizden miseler diýdi. Ýok, Türkmenistandan diýdi. Soň sen nereden? Men Özbekistan şu Termizden diýdim. Soň görleşdik. Dilimizde köp tapawut görmedim. Tapawut görmedim olary. Tapawut görmedim. Owa. Bizlerde Türkmençe atlarım oýlady. Misal bizler owamyzda Türkmen atlarym köp işledildi. Mekan, döwlet, anna geldi. Bu zatlarymyzam saklanyp galan häzir. Yet gitmedik. Türkmençe atlar. Türkmençe atlarda köp mü sizde de? Misal üçin bizde geldi gitti Murat ýene näme köp geldam bar, geldi Muradam bar, geldi ağa, geldam goýly, geldi Muradam goýly. Men hakykatym üçin menkam hakykatym ýaxşy Murat. Ýaxşy Murat bizde de var. Ýamgyr var. Ýaxşy Murat atamyň ady bolan üçin Ataş diýildi. Şonu aýdyp goýun häzirden men adym Ataş, o farsça Ataşdan gelmeýär. Atamyň ady bolan üçin. Şu farsça Ateş. O da oň bilen bir baglanyşy ýok. Endi misal bu Atamurat diýseňiz türkçe türklerde zäl dile gelmez bularyň. Bence diline gyn gelir. Atamurat diýseňiz. O sözün biraz gysgaty. Bizde türkmençe atlar kän, gollanyp dur. O kadar urfada saklan kalan. Yine bir zat aýdyn, bu Özbekistanda Türkmenler, men bilýän ýaşaýan ýer Samarkandda var Türkmenler. Olar biraz tata garşykly. Olar tata garşan. Buharada var. Sizde tatdy kim aýdylýar? Tatdy bizde ne Özbek ne Türkmen aýdylýar da, ne Türkmençe ne Özbek. O arasında ortada kalan bir dil aýdylýar da. Bir garanda Türkmen diýen bolan ýok. Bir hibrit de, men ýa-da bir hibrit. Çatış ýetişen zat. Bizde olar indi kopal edi bir aýdanda bir haçır dil diýýär bunu. Haçır dil? Haçırlar diýýär da. Näme diýip o? Ne eşek ne at diýende bir at bilen eşekden mesela. Düşündüm. Sen ýa-ni diýär. Endi bir gülgü manasynda. Özbekistanyň indi sen bilýäniň nirelerde var ýene türkmenler? Men bilýänim Harazmda 4 gölde var. 4 göl Harazmda değil, 4 göl Garagalpakistanda. Indi o taýda Harazmlar. Ýakyn. Owa ýakyn, arasy ýakyn. Owa baştan sanaýyn, Termizde var. Garşyda var. Bular ayrı-ayrı vilayetler. Samarkandda var. Buharada var. Garagalpakistanda var. Daşkentde var. Şol 5 vilayetde var. İň köpe Termiz Surxandarýada var. Derýa boýunda, hem derýa boýunda. Oňanstan bilen Täjikistana geçip gidýär. Täjikistan tarapda da o taýda da var. Orada da var. Ortada da var o. Soň şu taýda geçen ýerinde Täjikistanda da var. Özbekistan bilen ara çak var ya, Täjikistanda geçseňiz, Özbekistanda Surxandarýanyň Gulbahar diýen bir ýeri var. Gulbahardan aňra geçseňiz de Gulbaharda da türkmenler var, aňrada da Täjikistana galan olarda da türkmenler var. Täjikistan türkmenler bilen gepleş gördüm. Olaram bizlere meňzeş, ersary meňzeş olaram. Olar kada fars sözler täsiri bar. Indi sana şunu sorajak. Sizde öýde maşgaladaky adımlara tutulýan atlar hem tapawutrak bolýar ersarlarda. Şo näme mysal üçin? Ata ene ýa-da kaka eje, ağa eke.
Owa bizde gollanýar ata diýilýär, kaka diýilýär, ata diýilýär, ejesine ene diýär. Ene. Agasyna aga diýär. Owa eke diýip gollanýar. Eke diýip bul özbekçe yenge. Özbekçe yengesine eke diýär. Barmy sizde şo? Bar şol owa. Bar. Aslında özbekçe eke diýip erkekler aýdylýar agasyna. Owa. Bizde mysal üçin men daş boldan, men Yemrelilerden bizde ulu ayallara sıylap aýdylýar. Mysal goňşular bardy biz ulu ýaşda ýaşly ayallara mysal üçin plan eke diýip. Owa bizde de şol zat bar, aýny. Bar owa. Owa. Mesal goňşu bir ayal goňşu bir 60 ýaşlara baran goňşu ayal goňşu bolsa, şoň eke diýip. Owa bizde de bizde ýöne sensiremek ýok. Sensiremek ýok. Men hiç benzetmedim, görmedim şu sensiraşlaryny, görmedim ýaşlykdan. Sensiraş ýok. Biz bu tekelerde var ya sensirap, enesine de bu atasyny sensirap gepler. Türklerde de var böyle. Bizde hiç şu zat ben duş gelmedim şoňa. Mysal üçin sen özüňden 1 ýaş uly agaňyna oňa da siz diýäň. Siz diýän owa. Siz diýip geplenýär. Yo sen diýseň hem bolýar. Ýöne urfda bizde mesela 5 yaş özünden 5 yaş ulu olsa tamam onu siz diýip geplenýär da. Ýene şu lewapdaky her sarlarda da şoň ýalmyka eger görüp oturanlar bar bolsa lewapdan her sardan siz hem tesbillere ýazyň aşağı. Sizde näme diýilýär? Soň zaten näme diýilýär? Özüňden uly we kiçi gyz doganyňy. Ona gyz doganyny apa diýilýär, özünden uly gyz doganyna apa diýilýär. Apam diýär. Kiçisine uyam diýär. Uyam diýär. Uyam. Jigi sözü barmy? Jigim bar. Owa jigim bolýar misal özünden gizikrak bolsa, ay jigim diýip geplenýär owa. Halipa var, jigim bar, halipa var. Bar mı sizde halipası? Halipa diýmek bizde zat hoca diýeni ýaly bir hil. Halipa oturlar, halipa niye desen? Şu o istan adam gollan bilýär. Misal özüňden gizik bolsa, kiçi bolsa gollan bilersin. Halipa niye desen? Halipa diýip oturýarsyň bir. Bizde gaýtan. Bizde de aýdylýar kiçilere de köplenç ululu zat manyda o ýaşly diýeni ýaly halipa. Usta diýeni ýaly. Usta diýerek türklerde. Usta. Hem sizde zat şu öňe maýtdy onu gelýän gidýän var ütkeş. Yani resmi dile göre. Soň şu bilem okdal bilem ýok, däm sizde bilem ýok, gidem ýok. O bizde bilem ýok. Bilem ýok başgalarda var. Bizde bilem ýok. Bilen ýok. Misal sen bilen ýok diýär. Ol bilen ýok. Men bilem ýok. Doğru. Şonyan gollanýar. Aslında bu şoň ýaly şu ýyhap düşüp galan köpsinde bilem ok bolýar. Gelen ýok, giden ýok, baran ýok. Şonyan gollanýar. Bizde daha sonra gaýtan gaty ütkek gidin o. Zat bilem ok geldi gaýtam bilemak gidemak. Ýoklaram ýak bolup giden. Ýa soňam bizde bul enesiniň dogan ayal doganlary bolarmy? Enemiň ayal doganlaryna iki söz işledilýär. Dayza hala. Bizde dayza, hala ýok. Diňe dayza, hala ýok. Yani men bilýän başga şeýlerde bardyr ýene. Ýazyn sizde näme şu zatlar ata ene kaka ece aga eke ýene näme şu zatlary dayza, daýy şu zatlar ýazyp goýun öz şeýlerimizde gyzykly bolar. Bu atasynyň mesela atasynyň agalaryna enelerine näme diýär siziň owaňyzda? Bizde misal üçin men özüm öz adymy aýdyn. Men Yemreli bizde ata diýilme, däde diýilýär. Däde diýen bizde de var. Däde diýenler de var. Däde diýilýär. Lekin ýöne däde diýer, lekin enesine ece diýen ýok. Ne diýär? Bizde däde, ece,
Soň dädesiniň zadyna ağalarda inilerine plan däde plan kaka diýdi. Bizde ağa değil ya. Eğer atasının doğanı özünden ulu olsa, Hı. misal atasından ulu olsa, atasının doğanı, onu ava diye. Ava. Yo, köne söz şu bilýärmi? Köne söz. Ava, Ava. ava diye. Köne Türkiýede ata diýmek. Avam diye kepli, avam. Koken. Soň Avamka gittim, avamkadan geldim diye. bizde daha sözü yomutlaram var bizde. Olaram däde diýdi. Däde eje. Gyz doganyna özünden ulu gyz doganyna ejeke diye. Eje eke ikisi. Eceke bizde de var. Eceke. Eke deyip amaydılıyor. Gelinece var. Biwi diýip eşitdiňmi? Biwi. Biwi, bizde biwi diyen at var. Ya at. Yani, Bizde yemrelerde biwi diýip aýdýan var. Uyo diýip eşitmedim. Bacı diýibem bar o. Ýöne ejeki köp. Iň köp aýdylýan. eceke bizde kan. Eceke bizde de aydılıyor. Eceke deyip aydılıyor. Var. Son bizde kelneke. Keneke. Gelinece. Bu sözler var. Ya bizde gelinece o. Gelinece yenge. Yava. Yenge de var, gelinece de var. Ava. Gelinece yenge. Yine ne var? Son bizlerde misal Özbekçe'de amaki var ki, amaki vatça, amaki. Türkmençe'de ne mi oluyor size? Sizin orada ne mi diyor şu an? Şu yani atan ağası inisi mi? Ava, şol. Şu emek diye, emek deyip geple. Yo, bizde onu men bilýänim, men özüm ýene aýdaýyn, başga ýerde bar bolsa ýazyn. Yani kakan ýa-da atan, däden inisi ağasyna näme diýilýär? Bizde ady tutulup bir plan kaka, plan däde diýilýär. Plan ağa. Bir söz ýok şoňa. Bizde de adı tutup ava değil, adını tutup ava diýip aýdylýar. Yani adını tutma yerine gelende. Yani Türkçede amca diýerler ha. Ava, Türkçede amca diye evet. Son çıkan diýip söz var mı sizde? Çıkan bar o, depa çıkan, ýokara çıkan. Yo, o del. Çıkan zat diýmek, yani ne düşünürsem, iki ayal doğanın çağaları birbirine çıkan bolýar. Aha, bizde onu böyle diye, Özbekçeden giren, böyle diye. Böyle. Özbekçede bölem. Böyle bolýar Özbekçe. Şol Özbekçeden giren, onun Türkmençesini bilmedim yani, bilemem. Yo, olam her Böyle ýerde diye. bildir belki. Böyle diye. Bular Türkçe ne o? Amca oğlu, dayı oğlu yine näme diýil, yine kuzen diýenlerim var, kuzen. Kuzen. Ha. Orça kuzina yine näme sözler var. O fransız dilinden gelen bilemem. Özbekçedeki potça. Potça näme diyor bizlerde? Bizlerde potça diyor. Özbekçede de potça diyor. Misal apasının hocayına, apasının ärine. Bizde hem yerde değil, yani yezne diýen var. Yezne. Yezne bizlerde de var. Patça da var, yezne de var, cezze de var. Cezze üç söz oluyor. Cezze de diyor. Yezne de diyor. Düşündüm. Men yezneni bilýän, ýene başga sözler bardır. Onan bilenler yazın siz onu. Aşağı yazın komentarya, tesvire. Bardır her söz. Bizim eşitip görmediğimiz köp sözler var şivelerde. O. Hawa dostlar, indi bu videonun soňuna geldik. Enver senem gelenim üçin saňa sag bolsun aýdýan. Minnetdar. Yine indiki video, bu birinci videomuz Dünya Türkmenleri hakkında. Bundan sonra yine düşürürüz video nesip etse. Enver bilen ya başka. İnşallah. Eğer kim katnaşmak isteyen bar olsa şu videolara, Dünya Türkmenleri
Maňa aşakda hemme zatlarym ýazyp dur Instagram o bu ýa-da kommentariýada. Yani özüme ýazsaňyz gowrak da men kommentariýaň hemmesini hemme zady görüp ýetişmeýän. Men özüme ýazym. Nirden bol tapawut ýok. Dünýäde näide gatnaşmak isleseňiz seýdi. Çünki men hemme türkmenleriň bizim iň köpde Türkmenistandaky türkmenleriň şu başga da türkmen bardygyny görmesini görsün diýende köp adamyň habary ýok. Şu bizim başga da türkmenler var. Hem zady men bozasym gelýär. Şu belli bir pikir var. Belli bir oý var. Şu belli bir dilde, belli bir şiwede geplemese şu türkmen däl ya o tak ya bu şatır ya o bu şu zady goýalyňdy. Gaýtan bize öz doglarymyzy, türkmenlerimizi tanap zat edip gaýtan bir bolmaly. Şu oý, şu pikir iň gyza galan, iň samsyk zat şolar. Şu zatlary goýaly. Gaýtan birleşmeli. Gaýtan başga diýip görün. Biz birlikde güç bolýar gaýtan. Şoň üçin şu pikirleri goýun. Hemmeni tanan öz oğullarımız. Ondan sonra gaýtam o has köpelip diňe öz türkmenlerimiz däl başga türki oğullarymyzam bar. Orta Aziýada, Türkiýede, o taýda, bu taýda, ta Sibiriýa çelli. Gaýtam bir bolmalybyz. Şu samsyk pikirleri goýaly. Sizden haýyş edýär. Ataşağa şuların ene bir zada aýdyp geçeýin. Sen ýomut, sen arsary, sen teke diýip aýrandan hemmämiz bir bolsak, dilimiz ýene de bara gowulaşýar. Fikir almaşsak, şiwelerimizi örgensek birimizin. Dilimiz ýene de gowulaşýar. Şiweler baýyk gaýtam bir diliň baýlygy. Hem teke de, ýomut da hemme de oguz ahyr özege bir, başy bir. Soň has köprek gitseň hemmemizem hemmemizem Türk milleti. Ondan daşary çyksaň, oguldanam daşary çyksaň, özbek, kazak, Türk, Azerbaýjan, Sibiriýa hem ýerde biz Sibiriýadan ta Anadolu çelli, Ýewropa çelli garyndaş doganlarymyz bar. Şonu bir köp adam habary ýok zatdan. Men şoň gynanýan. Hemme bir-birimizi goldalyň, tanalyň, bir-birimize kömek edeliň, bir bolalyň. Bolýa, soň sözüm aýdaýyn, bizlerden uzaklaşmaň. Nesip bolsa videolarymyzy göreňiz üçin hemmäňize rahmet. Sag bolsun aýtýan. Ýeneki videolarda da Ataş aga bilen ýene de videolar çekip dilimizi ýene de gowulaşdyrmany hemmäňiz kıssaňyz goşuň. Biziň videolarymyza goşulyň. Ataş aga ýazsaňyz Ataş aga hemmäňizi baglar. Sag bolun, dilinizi ýetirmäň. Dogry, senem sag bol. Bolýan da adamlar bu videoň soňuna geldik. Soňky videolarda, täze videolarda görüşeriz. Özümde gowy söyledim. Sag bolun.